Hezreti Abdullah ibn Salam Ýahudileň bir ulakan alymlarymyşdy. Rasulullah Medinä geldi diýip eşidende, Ja'ahu mustajilan, ýortyk gelipdir. Abdullah ibn Salam aýdýar, Rasulullahyň ýüzüni göremde bildim hakykat Rasulullahdygyny. Oň ýüzi bir allançy ýüz dädigini, oň ýüzi bir nurany bereket ýüzdügini, ahyrzaman pygambaryň ýüzüdigini göremde bildim diýýär. Oham Rasulullahyň ýanyna baryp aýdypdyr, Inni sailuke an salasin la ya'lemuhunne inna nebiyyun. Eý Muhammet diýipdir Abdullah ibn Salam sallallahu aleýhi we sellem. Men senden üç zatdan sorajak diýipdir. Şo soraglamyň jogabyny pygamber bolmasa bilmeli däl diýipdir. Pygamber bolmasa bilmeli däl diýipdir. Näme diýip? Bu bir ýehud, Töwraty okaýan adam, Injil okaýan adam, heý bir alym, sowatly adam. Öz zamanynda men ýanak basawat ýok diýen adam. Indi muny ahyrzaman Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bolmasa, başga kişi muň jogabyny bilmeýän bolmaly. Resulullah jan aýdypdyr, Seň soraglaňy we soraglaň jogabyny ýaňja Jibrail perişde aýdyp gitdi diýipdir. Abdullah ibn Salam näme diýipdir? Ah, Jibrail perişde biz ýehudileň ýokuş görýän perişdämiz şo diýipdir. Ýehudileň ýokuş görýän perişdesi şo diýipdir. Bu baralarda Kurany Kerimden senet bar, olar okysam gijä galjak. Oham Abdullah ibn Salam ýahudiliň ulakan ulamalary soraglaryny sorapdyr. Hemme kişide gözleşip otyr. Rasulullah jan-da ýeke-ýeke jogaplaryny aýdypdyr. Oham Abdullah ibn Salam Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh diýip, şo taýda musulman bolupdyr. Aý barakallah! Ýahudileň ulamalarynyň ulakany Hezreti Abdullah ibn Salam razyýallahu anh ruhy şat bolsun inşallah. Ýahudileň alymlarynyň ulakany hemme ýahudileň ynanýan adamsy tekepbirligini kenara oklap, bahylçylygyny kenara oklap, hasadatyny kenara oklap, Göripçilik içi garalygyn kenara oklap, Rasulullah janyň hak sahabalarynyň biri bolup, kyýamata çeli, belki ebede çeli Rasulullah janyň şagirdi bolup sebt bolýar. Belki bir iftihar bolýar. Ýahudylyň alymlary Abdullah ibn Salam haky kepledi we hakyň yzyna düşdi diýip, 1400 ýyl soňram bu günki gününe çeli agzalyp otyr. Belki kyýamata çeli-de agzaljak, belki ebede çeli agzaljakdyr. Oňam aýdypdyr, Ýa Rasulallah! Ýahudla heý bir bir bahanaň yzyndaky milletdir diýipdir. Hokgaly, ýalançy. Indi meň musulman bolanym eşitsele, maňa dagda kep birazyny çykararla diýipdir. Gowy gulak asyň. Indi meň musulman bolanlygym eşitsele, maňa kep bir adyny çykararla, Hä, Muhammede pul iýipdir, pul iýdiripdir, bula şeýtýär ahym diýip gürrüň bir adyny çykararla diýipdir. Eger maslahat bilseň, ýa Rasulallah, men şu otaga gireýin, meselem, bukunýan formasyna. Sen ýehudileň Medinede kän, şolaň ulamalaryny we ýehudileri çagyr, şolar bilen gürrüň et, meni-de görmesinler. Şola bilen sorag-jogap et, men ahyrynda çykaýyn diýipdir. Oham Resulullah adam iberipdir sallallahu aleýhi we sellem ýahudileň ulamalaryna we ýahudile gelsin diýip. Gelipdirler. Abdullah ibn Salam-da öýe giripdir. Oham pygambarymyz aýdypdyr. Pygambarymyz aýdypdyr. Abdullah ibn Salam ýokany otagda görnüp duran ýerde, ol otagda bukunypdy meselen. Eý ýehudiler diýipdir. Abdullah ibn Salam nähili adam diýipdir. Eýyu rajulin fikum Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salamy nähili tanyýaňyz siz ýehudiler diýipdir. Ol ýehudiler jogap beripdir. Huwe ahýaruna we ibnu ahýarina, huwe seýýiduna we ibnu seýýidina, huwe afzaluna we ibnu afzalina. Oň özi biziň iň gowymyzdyr, dädesi-de biziň gowymyzdy. Atasy gowy adamdy. Oň özi Abdullah ibn Salam biziň başymyz, dädesi biziň başymyzdy. Ol iň biziň alymymyz, oň dädesi biziň alym adamymyzdy. Oň iň biziň hormatlymyz, oň dädesi biziň hormatly adamymyzdy diýip, ýehudiler bir kef aýdypdyr. Oňam pygambarymyz aýdypdyr, Ine özüňiz boýun aldyňyz gowy adamdygyny. Siz näme nazar berýäňiz, eger Abdullah ibn Salam razyýallahu anh musulman bolsa näme diýersiňiz diýipdir. Eger meň hak resullygymy boýun alyp-da, Hudaýyň rahmatynyň içine girise, näme diýersiňiz diýipdir. Oňam ol ýehudiler we ulamalar aýdypdyr, Aazahullahu, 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 Hudaý saklasyn Abdyllaň musulman bolmagyndan diýip üç gezek aýdypdyrlar. Hudaý saklasyn musulman bolmasyndan diýip, bahylçylyklary, içigaralyklary, Resulullah jana göriplikleri ijaza bermändir. O dagy musulman bolmaz, Hudaý saklasyn diýip dukala Abdullah ibn Salam otaga gelipdir. Otaga gelakana jemiň içinde, ýehudileň arasynda, ulamalarynyň arasynda aýdypdyr, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Barakallah, razyýallahu anh. Otaga girakana keleme-i şehadet aýdapdyr. Ine men musulman boldum diýipdir. Resulullah jan Medinä gelen günüň gürrüňi haşy. Oham ýehudiler we ýehudileň ulamalary näme diýipdirler? Fakalu şerruna we ibnu şerrina we wakau fi. Muň özi teleki, atasy teleki adamdy diýipdirler. Muň özi zaňňar, atasy zaňňardy diýipdirler. Muň özi habis, atasy habis adamdy diýip, ýaňja aýdylan kefini bir biedepçilik bilen, bir gaýdalyk bilen, bir ýüzüniň suwlary suwumsyzlyk bilen wagt geçmäkä ýamanlamaga durupdyrlar. Oňam Abdullah ibn Salam razyýallahu anh aýdypdyr, gulak asyň, Ýa ma'şaral ýehud, ittakullah! Hudaýdan gorkuň diýipdir. Fawallahillezî lâ ilâhe illâ hu, innekum leta'lemûne ennehu rasûlullah we ennemâ câe bihi hakkun. Eý ulamaýy ýehud, eý ýehudlaň mollalary diýipdir. Men bir Allaň azamaty bilen and içýän, siz içiňizden bilip otyňyz şyň hak Rasulullahdygyny diýipdir. Siz içiňizden bilip otyňyz şyň getiren zady hakdygyny diýipdir.